Esselamu aleyküm aziz millet. Aziz Türkmenistanlılar, aziz Türkmenler. Emme zat açığa çıktı. Men gönümen tema girmekçi. Peygamberimiz diye komşusu aç yatan, ödü dok oturan bizden değildir diye. Sonun deyişine göre demek biz dok aç yatanları dinlemiz ok. Näçe kişinin öýü yıkıldı. Öýlerini suw bastı. Öne bizim sesimiz çıkan ok. Çünkü bizim öýümüz awat. Biz çağalarımıza kuş alıp giydirip bilýäs. İýjegini taýin edip bilýäs. Bizim günümüz gowy, çağalarımız gülýär. Öne o çağalara näme boljak? O enelere, atalara näme boljak? Bizim bu sessizligimiz şeýle bir gorkunç zat. Olaryň başyna gelen belalar bizim de başymyza gelip bilerdi. Çünkü öwliýalaryň biri ýoldan gidip barýaka dar ýolda it bilen gawatlaşýar. Ýoluň bir garasy palçykly suw diýe, bir garasy gury ýer. Indi it gury ýerden geçse öwliýa palçykdan geçmeli. O weli gury ýerden geçse it palçykdan geçmeli. Indi buna it seslenýär dile gelip, ey weli diýe, ey Allahyň welisi, meni it diýip hor görme diýe. Allah diýe seni it edip, meni de weli edip yaradyp bilerdi diýe. Meniň başyma gelen diýe, seniň de başyňa gelerdi diýe, gelip bilerdi diýe de. Indi bunu aýdyp size diýjek bolýan zadym, şolaryň başyna gelen bizim de başymyza gelip bilerdi. Ya da biz gelýänçe garaşyp oturmalymy? Üstümize gelse, soň biz gaharlanyp köçäge çyksak, bizi dinleýän bolmaz. Şu wagt olar kösenip ýörke, biz öýümizde rahat otursak, olaryň haly nähin bolar? Allah bizden razy bolarmy? Gaýrat edeýin, ayaga galaýlyň. Bugün birlik bolmak günü. Bugün agzybir bolmak günü. Bizim Oğuzhan atamız öz oglanlaryna, öz nökerlerine bir sany oku alıp döwüp görkezýär. 2 oku alıp döwüp görkezýär, 3 oku alıp döwüp görkezýär. Ýöne 10 oku alanda ol Oğuzhan atamız onu döwüp bilmeýär. Ve nökerlerine diýär ki, birlik bolun, size de hiç kim döwüp bilmesin, ayağa kalın. Biz sesimizi çıkaralyň. Biz sesimizi çıkarsak, ýokardakylar bizim sesimize bağdalar. Bizim elimizden hiç saat gelen ok diýip oturmaýalyň. Bir ses kän beladan gurtarap biler bizi. Gaýrat edeýin, birlik bolalyň, birlik günü. Allah güç ve kuvvet versin. İnşallah sağlıkla öz yurdumuza bararız. Çağalarımızı görürüz. İnşallah. Ýöne sessiz oturmaýalyň bu işlere. Bize de sessiz galarlar bir gün. Biz häzir sesimizi çıkartsak, biz birlik bolsak, birlikden kuvvet doğar diýär könüllerimiz. Hadi gaýrat edeýin, ayaga galaýlyň. Bu işi inşallah sağlyk bilen alıp çıkalyň. Hoş sağ olun. Esselamu aleyküm.